Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündölügi gepleşigini men Merdan Sarif dowam etdirýärin. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 23 aprelde Özbekistana 2 günlük döwlet sapary bilen bardy. Taşkendiň aeroportunda Berdimuhammedowy ýurdun premier ministri garşylady. Berdimuhammedow özbek kardeşi Şawkat Mirziýoýew bilen Kuksaray rezidensiýasynda 2 çäk we giň çäkde gepleşik geçirdi. Şeýle-de 2 döwletiň arasynda 2 taraplaryň dokumentlere gol çekildi. Prezident Mirziýoýew öz çykyşynda geçen ýylyň dowamında Türkmenistana 3 gezek tapar edendigini, şeýle-de öňden bäri bar bolan meseleleriň çözülýäriniň maslahat edilendigini aýtdy. Вы знаете, вот если сказать, у нас прошлый год был на самом деле в наших взаимоотношениях прорывным. Очень многие вопросы, которые годами были вопросы, мы все вопросы решали. И вы можете представить, что президент Узбекистана в 2017 году 3 раза с визитом был в Туркменистане. Это говорит о многом, что мы с уважаемым Гурбангулом Меликулевичем решаем все вопросы. Знаете, вот у нас нет вопросов, чтобы мы не решали. Mirziýoýew Berdimuhammedowyň bu saparyny taryhy diýip atlandyryp, gepleşikleriň dowamyndaky çözülmedik meselelerin galmandygyny hem belläp geçdi. И сегодня в узком кругу мы обо всех вопросах скрупулезно, глубоко, доверительно, откровенно договорились. Нет у нас ни одних вопросов, чтобы мы не решали. Özbek prezidenti Tebitdäki howpsuzlyk şol sanda Owganystandaky ýagdaýlaryň hem içkin maslahat edilendigini nyktady. Mundan başga Özbek prezidenti Özbekistanyň türkmen gazyny Owganystanyň we Pakistanyň üstü bilen Hindistana aktarmagy mümkinçilik berjek gaz geçirici proýektine gatnaşjakdygyny aýtdy. Мы договорились, что и Узбекистан будет тоже участвовать в этом проекте. Yeri gelende bellesek bu saparynyň öňü sirasynda Azatlyk Radiosynyň türkmen hökümetindäki ynamdar bir çeşmesi Berdimuhammedowyň 2 çäk gepleşiklerinde özbek kardisinden topuk gaz geçiricisiniň guruluşy üçin karz pul we goldaw soramak üçin barýandygyny gurrun beripdi. Mirziýoýew öz ýurdunyň bu proýekde gatnaşjakdygyny aýtsa-da, munyň nähili görnüşde amala aşjakdygyny, diňe indiki gepleşikleriň üstü bilen takyklaşdyryljakdygyny sözüne goşdy. Bu ağırlykda Berdimuhammedowyň sapary bilen baglylykda paýtaxt Taşkentde terenjam berildi. Hususan da paýtagtyň Ýaşnawad etrawynyň häkimi prezidentiň awtolog kerweniniň geçjek ýolunyň ugrunda ýerleşýän dukanlaryň, kafelaryň, durulgalaryň we gazet kiosklarynyň ählisini aýyrmagy buyurdy. Prezident Mirziýoýewiň biraz öň gadagan edendigine garamazdan bu territoriýany arasalamak işlerini bilim we saglyk saklaş pudugynyň işgärlerini iýerdiler. Mundan başga Azatlyk Radiosynyň özbek gullugy türkmen prezidentini garşylamak üçin illi baýdakly taliplaryň döwlet işgärleriniň çykarlandygyny, şeýle-de paýtagtda bir howpsuzlyk şäherleriniň görülendigine habar berdi. Diýer koridory emele getirmeli adamlar eýem 1 saat 7-de durmaly ýerlerine getirildi. Bellemeli ýere prezidentiň uçury mundan diňe 3 saatdan soň Taşkentde gonypdy. Galy bertide Berdimuhammedowy garşylamak üçin okuwlary ýatyrylan talipler günüň dowamında köpçüliklen şäherleriň geçirilýän başga ýerlerine hem mejburi akdildi. Bellesek, Türkmenistanda bular ýaly ýagdaýlary dowamly sinnata bolýar. Günüň dowamında prezidentleriň Taşkent şäherindäki Mahtumly köçesine baryp görmegi, Aşgabat prospektiniň açylış dawrasyna gatnaşmagy planlaşdyryldy. Gurbanuly Berdimuhammedow 24 aprelde Xarezm oblastyna barar. Onuň Hivada uly howly ýadygärligini, Çan gala toplumyna baryp görmegine we beýleki medeni şäherlere gatnaşmagyna garaşylýar. Berdimuhammedow mundan öň Özbekistanyň soňky ýezek 2016-njy ýylyň sentýabrynda respublikanyň ilkinji prezidenti Islam Kerimowyň jynazasy bilen bagly sapar edipdi. Munyň izi bilen Şawkat Mirziýoýew prezident saylanaly bäri iki ýurdun arasyndaky gatnaşyklar täze bir derejä çykdy we Özbekistanyň ikinji prezidenti özüniň daşary ýurt saparlaryny 2007-nji ýylyň martynda Türkmenistandan başlady.
Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Raýatlygyň hil derejesi boýunça sanawda Türkmenistan dünýäde 133-nji orunny, Türkmenistan raýatlygyň hil derejesiniň görkezjileri boýunça çap edilen soňky sanawda 167 ýurdun arasyna 133-nji oruny eýeledi. Globallaşan dünýäde raýatlyk we oturum ruhsady ýagny ýaşaýan ýeriňni ýazga durmak meseleleri boýunça geňeşdarlyk hyzmatlaryny hödürleýän Henley & Partners kompaniýasy Şwetsariýanyň maýa goýun migrasiýa geňeşiniň ýol başçysy Professor Kachenov bilen hyzmatdaşlykda Quality of Nationality Index ýagny raýatlygyň hil derejesiniň görkezjileri atly täze hasabat çap etdi. Hasabatda dünýä ýurtlarynyň ilatynyň raýatlyk hukuklary we eýe bolan mümkinçilikleri deňeşdirilýär. Agdalýan hasabatda Türkmenistan 133-nji oruny ýerleşdirildi. Raýatlygyň hil görkezjileriniň taýýarlanylmagyna ulanylan metodologiýa barada aýdylanyny bu barlygda esasy iki faktor, ýagny degişli ýurt bilen bagly içerki faktorlar hemde daşarky faktorlar statistika maglumatlaryň esasy hamirmaýasy hökmünde ulanylypdyr. Agdalýan kriteriýalary degişli sanlar we beýleki görkezjiler halkara guramalaryň maglumat bazalarynyň alyny diýip hasabaty taýýarlanar aýdýar. İçerki faktorlar diýilende raýatlaryň ýurdun içinde eýe bolýan mümkinçilikleri, adamyň ösüşi, ykdysady bolçuluk, ýurtda höküm sürýän parahatçylyk we durnuklulyk ýaly kriteriýalar göz öňünde tutulypdyr. Daşarky faktorlar barada aýdylanyny hasabatda degişli ýurdun ilatynyň daşary ýurtlara syýahat etmek azatlygy we mümkinçilikleri, şeýle-de olaryň daşary ýurtlara baryp ornaşmak mümkinçilikleri barada deňeşdirmeler göz öňünde tutulypdyr. Meselim Liechtenstein, Kanadadan Germaniýa Türkmenistanyň gowy sebäbi degişli ýurtlaryň ilatynyň eýe bolan raýatlygynyň olaryň ýaşamakçy bolýan ýa-da syýahat etmekçi bolýan ýurtlary boýunça köp türlü mümkinçilik hödürlemegi wajyp diýilip geçirilen barlygyň metodologiýa bölümine aýdylýar. İçerki we daşarky faktorlar raýatlygyň hil derejesiniň görkezjileriniň jemine degişlilikde 40% we 60% täsir edýär. Hasabatdaky kriteriýalardan adamyň ösüşi Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň maglumatlarynyň alınıp onu esasan 3 ugru, ýagny degişli ýurdun saglyk puwdagyny, bilim puwdagyny, ilatyň ýaşaýyş durmuş derejesini üns berilýär. Degişli ýurdun ykdysady kuwaty halkara pul gaznasynyň we bütün dünýä bankynyň maglumat bazalaryna salgylanyp, ýurdun parahatçylyk we durnuklulyk görkezjileri bolsa ykdysadyýet we parahatçylyk institutunyň global parahatçylyk görkezjileri boýunça çap eden hasabatyny esaslanyp hasaplanypdyr. Raýatlaryň syýahat azatlykları we mümkinçilikleri baradaky maglumatlar hasabatyň daşarky faktorlary boýunça bölüminiň özönüni düzüp, olar boýunça sanlar we görkezjiler hususan halkara howa transport idarasynyň maglumat bazasyndan peýdalanmak arkaly şeýle-de degişli ugurlarda halkara hünärmenleri we synçylary salgylanmak bilen taýýarlanylypdyr. Hasabatda Türkmenistan 2017-nji ýyl üçin 24,5% bal alyp dünýäde 167 ýurdun arasyna 133-nji oruny ýerleşdirilipdir. 2016-njy ýylda Türkmenistan 124-nji oruny ýerleşdirilipdi. Raýatlygyň hil derejesiniň görkezjilerinden çen tutulsa mundan ozalky ýaýradylan hasabata garanyny Türkmenistanda ýagdaýlar 9 basgynçyk hasda yaramazlaşypdyr. Ýogsa da Türkmenistanyň syýasy durmuşyny ýakynan izlerleýän halkara synçylar ýurdun agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýändigini aýdýar. Ýurtdan gelip gowuşýan habarlarda ýurdun bazarlaryny azyk haritlaryň bahalarynyň gymmatlaýanlygy, valyutanyň manada bolan gatnaşygynyň resmi kursa garanyna 3-4 ýetdi ýokarlanyny habar berilýär. Şeýle-de şeýle kynçylyklaryň fonuny eklenç gözleginde daşary ýurda çykmakçy bolýan raýatlaryň ýurdun aeroportlaryna saklanýanlygy, olaryň ýyllaryna gaýtarylýanlygy, ýollarynyň petiklenýänligi habar berilýär. Beýleki bir tarapdan maglumatymyzda sanlardan çen tutulsa türkmen raýatlary ýurtdan çykmagy başaran ýagdaýynda da olar daşary ýurtlarda dürli bürokratik we beýleki kynçylyklary hemde çäklendirmelere duçar bolýarlar. Galy wertede Henley & Partners'ın taýýarlan soňky hasabaty türkmen raýatlygynyň beýleki käbir ösen ýurtlaryň raýatlarynyň hereket mümkinçilikleri boýunça eýe bolan privilegiýalaryny öz eýesini hödürläp bilmeýändigini aýdýar. Sanawda Orsiýet 61-nji, Özbegistan 117-nji, Gazagystan 91-nji, Kyrgyzstan 109-njy we Täjikistan 126-njy oruny ýerleşdirildi. Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligini dewam etdirýär. Eferde siz bilen men Araz Perwiş. Ermenistanda serkezýän wezipe başyndan çekilip prosesçileriň lideri Nikol Pashinyan tutsadan boşadyldy. Pashinyan 23 aprelde Yerewanyň köçelerine prosesçiler tarapyndan şahatlykly karşylanyp
olara goşuldy. Protesti toparlar 23 aprelde 11 gün märi özlüksiz dewam edýän demonstrasiýalarda Ermeni paýtagtynyň dürli ýerlerine ýürüş we üýüşmelen geçirdiler. Protestler 10 ýyllap ýurda prezidentlik eden Sarkozyň üstümizäki ay premier ministerlik wezifesine geçmegine karşı görükdirilipdi. Täze we uly üýüşmelen öten akşam ýerli wagt bilen saat 7-de Yerewanyň merkezi Respublika skwerine geçdi. 10 miňlerçe adam bu ýere ýygnanyp Sarkozyň bilen onuň hökümeti iş başyndan çekilýänçe her gün protest geçirjekdiklerini aýtdylar. Eşeri İşler Ministerligi özüniň protestçilerin işlerine gödäwçilik edýändigini we gatnawyň bilhasdan kesilmegine ýol bermejekdigini bildirdi. Parahaçylykly protestler Dağlyk Garabağ sebäpli Ermenistan bilen Azerbaýjan arasynda barýan konflikt derali ysgynyň gaçan regionuna ýerleşýän we orşetyň ýarany bolan 3 milyon ilatly öňki Sowet Respublikasyny hereketden galdyrdy. Demonstrasiýalar üstünlükli bolup çyksa, onda bu parahat ilatyň protest bilen Sowet Soýuzynyň öňki respublikasyna güýçli syýasy üýtgeçikligi amala aşyrdy bolýar. Protestler Gürcistan, Azerbaýjan, Türkiýe we Iran bilen serhetdeş bolan uly şäherler Gyumry bilen Banatsorda da geçdi. 22 aprelde Sarkozyň bilen geçirilen gepleşik netije bermänenden soňra opozisiýon kanun çykarjy Paşinyan tutuldy. Protestçilerin lideri Gürleşilmez zatdyňa wezife başyndan çekilmek diýenden soňra Sarkozyň gepleşikden çykyp gitdi. Paşinyan ýoldaşa adamdan ibaret tarapdarlar bilen şäheriň Erebuni etrabyna barýarka ýüzi niqaply polisiýa işgärleri we beýleki howpsuzlyk güýçleri tarapyndan tutuldy. Polisiýa soňra Yerewanyň dürli ýerlerine ýygnanan märekani dagatmaga synaşanna polisiýa bilen käbir protestçileriň arasynda çaknaşyk turdy. Şol gün iki opozisiýon kanun çykarjy bilen 230dan ýadyk protestçi tutsak edildi-de müňlerçe adam akşam ara Respublika skwerine ýygnandylar. Saglygy goraýyş ministerligi protestler bilen baglykda 7 adamyň keselhana düşendigini aýtdy. 22 aprelde baş prokuroryň edarasy Paşinyan bilen opozisiýon kanun çykarjy Sasun Mikhalyan we Ararat Mirjanyň ruhsat edilmedik üýüşmeleri ýola goýandyklary üçin 72 sagatlap saklanjakdyklaryny aýdyp, olaryň tarapdarlaryny köşeleri we döwlet binalarynyň giýergilerini baglamalyga çagyrdy. Gepler Adatlyk Radiosu efirde tüzülenmen Sultan Açyl we gepleşiklerine dowam etdirýär. Türkmenistanda dollaryň gara bazarynyň ýokarlanmagy bilen daşary döwletlerden getirilen harytlaryň esasan hem azy önümleriniň bahalarynyň aşa ýokarlanmagy dowam edýär. Bazarlara barsaň şol bir görnüşli harytlar olaryň asortimenti hem üýtgemýär. Diňe bahalaryň üýtgende gödeýler diýip Aşgabatly pensioner 73 ýaşly Oraz wagtdaýda aýdýar. Pensionerlerin bu ýokarlanan bahalar bilen özleriniň göwüni tilýän harytlaryny satyn almaga asla mümkinçilikleriniň bolmaýandygyny, alma, banan, apelsin, mandarin ýaly önümleriň häzirki wagtda pensionerlere de ujypsyz aýlyk alýan agyr maşgalalara da el ýetersizdigini ol sözüne goşýar. Onuň aýtmagyna görä, sary türk almasy diýilen görnüşli almanyň bahasy ozal 1 kilogramy 4 manat 50 teňe bolan bolsa, ol häzir garaşdyrlygyň 15 ýyllyk sowda merkezinde 14 manat 60 teňeden. Gök türk almasy diýilen görnüşli alma ozal 1 kilo 10 manatdan satylan bolsa, ol häzir 21 manat 90 teňeden. Mundan 1 ýyl ozal 1 kilogramy 7 manat bolan banan soňra 18 manatdan. Häzir onuň 1 kilogramy 20 manat 30 teňeden satylýar. Süýt, gatyk, kalbasa önümleriniň hem bahalary ýokarlanmagy dowam edýär. Sapaly firmasynyň öndürýän özgöri şartly gaýnadylan görnüşli kalbasasynyň ozal 1 kilogramy 14 manat bolan bolsa, onuň häzir 1 kilogramy 26 manada durýar. Tügüniň 1 kilogramy ozal 3-4-5 manat aralygynda bolan bolsa, ol häzir 6-7 manat aralygynda bahalanýar. Guş toplumunda öndürilen ýumurtda 30 teňe bolmaganda saklanýan bolsa da, onu satuda tapmak barha kynlaşýar.
Teke badarında odalqı daşgoz badar atlandırlayan azatlyk badarında Guş toplumynyň öndürýän ýumurtgasy tatuwa çykarlanda onuň nobatlarynyň ýa golayna barar ýaly däl. O yerlerinden getirilen elin yumurtkaların bir tanıtının bakası şuğullar yenide 80 teňäçeli ýokarlandy. Altyn asr Gündoğar badarında Aşgabatyň Hitrovka rayonunda yerleşen Genji Hadyna Fewda merkezinde Guş toplumunda öndürilen yumurtkalary 40 teňeden satýarlar diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Meske ýaglary satywda gytalyp başlady. Prezident atlandyrylan meske ýagyny indi Aşgabatyň dukanlaryndan gözläp hem tapyp bolmaýar diýip oraz wagtda sözüne goşýar. Şeýle yumurtganyň gyt bolmagy Rus milletinden bolan ýaşaýjylaryň Paşga bayramçylygyna yaramaz täsir edendigini Aşgabatly Nina daýda aýdýar. Geregiçe yumurtga tapdyrmady. Ozal kıyırlarda doğan arındaşlarımıza, tanış bilişlerimize renklenen yumurta bilen türlü kökedir keksleri soğugatlık paylayardık. Bu yıl yumurtganın hem şekerin gıtalmağı bilen yumurtga hem renklap bolmadı. Kökedir kekis hem bişirip bolmadı. Bu nahile doğru oldu. Hem medada gıtçılık girizip bariyarlar deyip Nina dayda sözüne goşyar. Ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä bar bolan haritlaryň hem bahalary gününden üýtgäp ýokarlanyp dur. Dollaryň gara bazarda kynyrgynyň bolsa, şular 15 manata goýlandygyny, şeýle baha bilen daşary ýurtlardan harit getirip, ondan peýdalanmagy juda kyn bolýandygyny, şol sebäpli daşary ýurtlara gitmeklerini hem besedýändiklerini ownuq söwda bilen meşgul bolýan telekeçiler näpdýarlar. Öz sebitinizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk Radiosu. Efirde habarlar gündeligi bilen men Şaýmyrdan oğlum Rady Kabuldan. Gün orta gün Matar Awganistanda Iranyň jeňçileri himayet edýänligi barada yerli resmiler ýygyderli maglumat berýär. Iri energetika proýektleriň we suw bentleriniň gurulşygyna Iranyň päsilçilik döretýändigini ma'lum edýär. Gün Matar Awganistanyň Herat vilayatynda Iranda harby ugurdan talim alan 2000 oglay yaraglynyň hereket edýändigi habar berildi. İran'da yasalan ok yarak ve harbi enjamlar Herat vilayetinde ele salındı. İran tarafından desteklenyen bir topar jeňçi Herat vilayetinde hökümet güýçlerine tabiin boldy. İran'ın topuk proyektine ziyan yetirmegi tapşyrandygyny, emma özleriniň ilbähbetli bu proyektin gurulşygyna ziyan yetirmegi islemänliklerini bildirip, toparyň ýolbaşçysy Piruz Ahmet Mücahit şeýlediydi. Çün az taraf İran bes kanonoy ma destur dada şude bu bexatir tahrib kerdani projeyi topi. Bizim komandirlerimize topuk proyektinin gurulşygyny weýran etmegi İranlylar buyruk beripdir. Komandirlerimiz bu wazifany bize tapşyrdy. Ýöne bizler topuk proyektine ziyan yetirmegi makul görmedik. Çünki topuk projekti Awganistanyň abadançylygy üçindir. Welaýatyň Poştunzorgun atly etrawynyň polisiýasynyň başlygy bilen aragatnaşyk açdyk. Eger döwlet bizi kabul etse, yaraglarymyzy ýerde goýup döwlete goşulmaga biz taýindidik. Şondan soňra bizi kabul etdiler. Biz öz yaraglarymyzy hökümete tapşyrdyk diýip Piruz aýtdy. Batamas şudam ki agar devlet şeraiti daram kabul kunat be devlet bi peýwandam. Günorta Awganistanyň Para vilayatynda da howpsuzlyk şertleri ýaramazlygynda galýar. Bu vilayatda Bagşabat atly suw bendiniň gurulşygyna da Iranyň bökdünçlik döretýändigini bilermenler aýdýar. Para vilayatynyň vilayat geňeşiniň başlygy deputat Ferit Baktawar Para vilayatynyň içki meselesine Iranyň goşulýandygyny aýtdy. Para vilayatynda ýaragyl toparlary Iranyň goldaýandygyny deputat belledi. مداخله ایران در امورات وضعیت فعلی فرا نادیده گرفته نمیشه. Awganistanyň Goranmak ministerligi Iranyň jeňçileri himayet edip etmeýänligi barada derňem geçirilýändigini aýdýar. Goranmak ministerliginiň sözçüsi Muhammed Ratmenişiň aýdýyşyça İran teröristler bilen gatnaşygynyň bardygyny red etýär. Şoňa garamazdan şu mesele bilen bagly derňem geçirilýär. Eger İran jeňçileri goldaýan bolsa ol İranyň özü üçin hem gowy bolmaz diýip Ratmeniş aýtdy. İran rad kerdi ki ma ba teröristler در منطقه همکاری داشته باشیم. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Kabuldaky elçisi hem arada metbuata beren gurulunda İranyň jeňçileri goldaýandygyny ma'lum edipdi.
Günorta Günbatar Awganistanda jeňçilerin Iranda ýasalan ok ýarag we harby enjamlar bilen üpçün edilýändigini bildiripdi. Emma Iranyň Kabuldaky wekilhanasy bu aýplamalary red etýär. Iranyň Awganistanyň içki meselelerine goşulmaýandygyny aýdýar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündəligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Migrantlar uçur biletlerinin Türkmenistanda korrupsiýanyň pidasy bolandygyny aýdýarlar. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady krizisiň fonunda daşary ýurtlara eklenç gözlegine gidýän türkmen zähmet migrantlary ýurtda uçur biletlerinin para horluň pidasy bolandygyny öňe İstanbul'a barandan soň Azatlyk radiosu bilen ara gatnaşyga geçip şeýle ýagdaýa näýlidigini beýan edýän türkmen zähmet migrantlarynyň aýtmagyna görä Türkmenistanda uçur biletleri barasynda emeli kynçylyklar döredilýär. Müşterileri ýokdy aýdylýan biletleriň bahasynyň üstüne para peşkeş berilen makalana bolsa islen senäňe bilet tapdyrýar. Goloýda İstanbul'un aeroportunda Türkmenistandan gelen illeşlerini garşalandan soň Azatlyk radiosu bilen ara gatnaşyga geçip şeýle ýagdaýlary başdan geçiren ýolagçylaryň aýdan gürrüňlerini redaksiýamyza ýetiren Arslan Mary vilayatyndan İstanbul'a uçup gelen 12 sanly illeşini aeroportdan garşy alandygyny we olaryň hemmesiniň biletlerini $500 para peşkeş bilen satyn alandygyny habar berýär. Aşgabatda bilet ýok diýip maýyň 30 ýermeçenni. Vilayatda hiç bilet ýok çekiyormuş. Pulun bilen maýyň 30 ne zorda boljagy belli diýildi. Normalde bilet $250 $500 verince alabiliyorsun. Girdeci tolayalak var. Gefterini törden alıp bolýar. Bunu alıp bolanok diýär. Diýip Arslan Azatlyk radiosuna maglumat berýär. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde tutulmalygyny sorap İstanbul'un aeroportundan Azatlyk radiosynyň habarçysyna jaň edip maglumat beren käbir ýolagçylarym Aşgabatyň aeroportuna ýok diýilen biletin aslynda para peşkeş bilen satylýanyny görüň berýärler. Aşgabatyň aeroportundaky bilet kassasynda işleýänler müşterilere gaty gödük çemeleşýärler we adamyň ýüzüni almagy hiç saatçada görmeýärler. Ýöne para peşkeş götürilen mahalyň bolsa düýünden başgaça adamy öwürlýärler. Uçur biletleriniň gara bazardaky bahasy $300-500 aralygynda. $250 bolan biletin bahasynyň üstüne para peşkeşi näçe köp berseň, şonça çalt bilet tapyp eliňe berýärler. Diýip Azatlyk radiosu bilen ara gatnaşyga geçen käbir ýolagçylar gürrüň berýärler. Beýlek tarapdan bu urda Azatlyk radiosu bilen öz tejribelerini paýlaşan aktivist Rozwayam İstanbul'un aeroportunda garşy alýan we gürrüňdeş bolýan illeşlerine salgylanyp beren maglumatyna Türkmenistanda uçur biletleriniň korrupsiýanyň pidasy bolandygyny belläýär. Şol biletlerin bahasy häzir $300 hatda $500 çeldi bereninde senin şol gitjek günüň biletini eline berýärler. Şol Türkmen Hawa Ýollarynyň aviakassasynda oturarlar. Güni açyk bar nere alsan bara ber diýer. Ana bilet alsan şu baha diýip diýip Rozway Aşgabatyň aeroportundan daşaryn vilayatlarda resmi däl ýagdaýda ýagny gara bazarda uçur biletleriniň tapdyrýanlygyny we olaryň üstüne sorulýan para peşkeşiň mukdarynyň $50 $300 çenine baryp ýetýänligini bildirýär. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň girliň saklanjakdygyna kepillik etýäris. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.